Kitaby bar şu ýerde baran ýeri Agaýandyr diýen. Şundan birki sany degişme size okap bereýin. Bolýa dämi? Birazajyk gülüşeýli. Sen bilýänler men bir ýatdan aýdaýyn bir gün gije ana Pyhy däde bir awtobus bilen Garagumuň deňinden geçip gelýärkä gije Pyhy däde töwhir edipdir ýatanlara. Onuň ýaňky şofýoram aýdypdyr, Aý Pyhy däde gije bir töwhir ederlermi bir ýatanlary bimaza edip aýaga galdyryp diýipdir. Onda Pyhy däde aýdýar, Gündiz-de ştadan geçdim aýak üstünde gezip ýören-ä görmedim diýip. Satira nämeden döreýär? Ine, esasanam zenan maşgalalara degilýär. Men öz Pyhy dädänem okaýan, özümem gije ýatmarkam ikä çenli pikirlenip ýatýan, bir zatlar döretjek bolýan. Men öz döreden bir satiramy gürrüň bereýin. Bir ýigit işiň aralygynda öýüne gelýär. Ylgap öýüne gelýär. Öýdäki, o gülüň arasynda düşen suratyň bar-a, ýekeje düşen, ýekeje özüň düşen suratyň, ana şony bersene, işe gerek bolup dur diýýär. Onsoň gelnem näme, sen bilen ýaşaşyp ýörenime on ýyl boldy, juda boldy, näme, edaraňyzda açjak bolýarlar meň suratymy diýýär. Onda ýaňky ýigit aýdýar diýýär, ýok, işde diýýär, ine, palanyň toýy, şonda it urşy bar, o başlyk her kim öz uruşdyrjak itiniň suratyny getir diýip ugrady. Näme işi meň kellämden çykdy. Ine gelejeler, sizi göremde ýene-de bir zat ýadyma düşdi, şol gürrüňleri gaty gyzyklyja. Bir gezek bir obaň aýallary erkekleri bilen dawa edýärdi. Aýallar aýdypdyr, Erkekler, biz sizsiz oňup bilýäris diýipdir. Äý, erkeklerem bir hili birneme pikir edipdir-de, Ýok, oňup bilmersiňiz-ow, janym diýipdir. Baý, aý, oňup bilmersiň. Ýok, oňup bilýäris, bular galmagala ökde-dä. Oňup bilýäris diýip, obany taşlap gidýärler. Tutuş obanyň aýallary obany taşlap çöle çykýarlar. Çölde, näme, gyýbatam üýşüp etseň, rezki gutarýar-da. Bular üýşüp gyýbat edýärler, güýmenýärler, üç-dört gün geçýär. Onuň bir hepde geçýär, görse bir zat ýetenok diýýär. Şonda bir zat ne hwataýt. Onuň starşy bir gelneje bar eken, muskullyja. Ýaňky depä çyksa bir çopan, goýun bakyp ýören çopan, oho, bir egzemplýar erkek, muny çagyrýarlar, Eý, çopan, gel bäri! Çopanam bir süri goýun bakyp ýören çopan görse bir süri aýal, gözi ýere gaçypdyr, neresinem ýa-da gelneje-le diýip gelipdir. Olam ýaňky starşy gelneje aýdypdyr, biz diýipdir, erkeksiz oňup bilýäris diýip obany taşladyk diýipdir. Onda ýaňky çopan aýdypdyr, gelnejeler diňläň. Wah, jan gelnejeler, güler ýüzli gelnejeler, hersi öz ojagynyň bezegi gelnejeler. Balyk suwsuz oňup bilýän diýipdir. Onda gyrada oturan 80 ýaşyndaky daýza, Oňup bilýär balam diýipdir. Onda ýaňky çopan aýdýar diýýär, meň aýdýanym kakadylan balyklara degişli däl diýipdir. Şoşy, gelnejeler, jan gelnejeler. Ýan ýoldaşyňyz bilen kakadylan balyk bolýançaňyz bile ýaşaň, agzybir ýaşaň. Bolýa dälmi? Ýene-de oba, bir sekunt, ýene bir sekunt wagtyňyzy alaýyn. Oba, bir sekunt. Obaň öýlenen ýigitlerini bir çyzyga stroýa goýup, aýalyndan gorkýarlar, bir ädim öňe bolupdyr, tutuş stroý öňe diýýär, birje jildu diýýär. Oho, biziň obamyzda-da aýalyndan gorkmaýan bar-ow diýip, muň ýanyna baryp, Näme sen ätmediň diýende, öýdäki Ämäntäç gelip bir zat diýmese gymyldap bolmaz diýdi. Ol olardanam beter eken. Şoň üçin öýlenen ýigitler, şol ýaly stroý bolsa, il bilen gelen toýda baýram diýip ätip goýber. Beý diýsem gelnejeler, sizem erkekler sizden gorkýarmyka diýme, bize lişni galmagal gerek däl. Boldy. Janyňyz sag bolsun. Onda Tilharaň degişmeleri satirden dowam edýär.